Hemmenize salam dostlar. Bugün HTML öğrenmenin birinci row diýsekden bolar. Akşam taýýarladyk browserleri, ýeni ýerde ýazjagymyzy anykladyk. Endi bolsa işe girişelim. Ine bizim boş ekranymız Robot Stol. Gelin bärde döredelim Papka Pro. Papkanyň adyny Luboy zat diýip adlandyrsa bolar. Men HTML diýip adlandyrjak. Papka girýäs. Eger bärden papka girmän papkany ýapaýlyň. Redaktorymyz açaýly düňkü sketch eden. Ýatlydaýyn biz Visual Studio'ny oýnýas bu kursda. Şoň üçin ikilejek basyp açýas. Finder bize gerek däl. Öçürýän. Bärde artyk maslahatlar gerek däl. Şu papkany şu programmada açmanyň usullaryna öwredeýin. Birinciden bär basyp da open folder etseňiz hem bolýar. Näprimер, Robot Stoldaky papkany saýlaýas. HTML bizim papka upgrade edýäs. Ýa-da prosto papkany tutýaňyz we bär çekýäňiz boldy. Papka açyldy. Haýsy variantsy udobny bolsa edin. Indi Luboy saýdyň strukturasy bolýar. Näprimер, papkalary bolýar, özüne gerek katalog diýilýär. Faýllary bolýar papkalaryň içinde. Luboy saýdyň Luboy saýdy üçin iň gerekli faýl bu index.html. Şol faýl bolmasa bolmaýar. Nu köpüsi başgaça adlandyrylýar. Ýöne lütfü standart boýunça işlärsiňiz gelýän bolsa we birden işiniz gowy bolmak üçin index.html diýip adlandyryň. Gelin döredelim. Index.html diýip döretmegimiziň sebebi poiskawikler, ýani Google, Yandex olar gowy düşünýär. Indexin ornuna näprimер başga tam home ýa-da öz adyňyz .html. Bu gowy gidişlik bolmaýar. Lütfü index diýip adlandyryň, boldy. Ine bizim näme faýlymyz pustoy. Boş. Bu sayt HTML dili programmирование girmeýär. Bu prosto razmetka dilidir. Şonuň üçin bärde hiç logika bolmaýar. Samy glawny boljak zat tekler ýatlamaly bolýar. Käbir tekler bar standartny, şolar ýatlamaly. Luboy saýdyň başynda durýan tek bu tek, näprimер, bu tek diýmesegem bolýar, muňa bu dogry aýtsam bu ýazgy näme adlandyrylýar? Uglowy figurny skopkalar bar, näprimер, yüzlenme belgisi ducktype HTML. Bu ýazgy aňladýan zady HTML'in versiýasyny aňladýar. Öňe şu ýalystraka setr bar diýeni ol uzun setrdi. Polny setr. Häzir kiçeltdiler we iň soňky versiýasy HTML5. Şonuň üçin Luboy saýtda şular hökmen bolmaly. Birinji ýerde birinji setrde hökmen bolmaly. Şu bolmasa işleýär, ýöne browserler bilmeýär haýsy versiýasy boýunça işlemeligini HTML'in. Şunu goýsaňyz ýa bolmasa başgaça ducktype goýsaňyz ol sirazi browserler tanaýar haýsy versiýasydygyny. Tak bu 5-nji versiýasy, iň soňky swежий täze versiýasy. Ondan soň biz açýas HTML tag açýas.
Boy sayt HTML'in içinde bolmaly. Şunda işlet yazılmaya. HTML taginin içinde option 2 san tag bolar. Ondan köp bolmaya. Birinci tagimize saytın kellesi diýle. İkincimiz bolsa polunqa saytın bize browserde görülýän ýeri. Birinci tag kellesinde işlet görüp bolmaya. Gelin ýazaýlyň. Adlandyrylýar head. İkinci tagimizin ady body. Saytın gowrasy diýsegem bolýar. Berde saytın настройкalaryny degişli zatlar ýazylýar. Iň prostoy zat, например, meta tag hakda häzir düşündirerin. Iň prostoy ýazjaklarymız bu title. Title boy saytyn, например, men bir sayda girip görkezýän häzir tizara. Ine görýäňizmi ýokarda W3 Schools online ýazyly, bäzi spravachnik HTML ýazyly. Ine şu ýere title jogap berýär. Title näme ýazsaňyz şu ýerde bolýar. Например, title näme ýazsak, ezi ýazaryň. Body bu gowras saytyn. Ýa aýtdym. Sahraniyet etmeli. Indi bu saytı nädip açyp bolýar diýen sorak ýüze çykýar. Saytı açmak üçin ýanky döredän papkaňyzy girýäňiz. Ine bizim papkamyz. Index HTML faýly. Özüňiz isleýän browseriňizi bilen açyp bilersiňiz. Открыть в программе diýip basýaňyz we ili Windows'da открыть с помощью diýip durandyr, şoňa basýaňyz. Soň saýlaýaňyz özüňize gerek Chrome'y, gerek browsery. Например, Chrome. Basalyň göreliň nähili bolýar. Siz gutlaýan sayt açyldy. Sayt boş. Dogry sebäbi biz işlet ýazmadyk. Ine ýan gaýdanym. Title'ın jogap berýän ýeri. Title'da eziz diýip dur. Ine şol eziz bäri çykdy. Indi gelin şu ýere bir zat body diýen ýere bir zat ýazaýlyň. Например, salam diýip ýazaýlyň. Imun sahraniyet etmän ýatdan çykarmaň her gezek. Eger Ctrl S basyp bilersiňiz ýa-da Mac'da Command S basyp sahraniyet etip bilersiňiz. Her gezek bäri basyp sahraniyet edip oturmaz ýaly. Klawiaturaňy bilen basyp bilersiňiz. Gelin indi obnovit etip göreliň. Şoňa rezultaty görmek üçin obnovit etmeli browsery, bolmasa görüp bolmaýar. Görüp bolýan ýollarym bar, olar soňa öwrederin. Ine salam. Görüşüňiz ýazyp salam çykdy ýöne bodyň içinde muňyalak hiç ýazmaly däl. Bu standarta dogry gelmeýär. Bodyň içinde de hemme HTML tagler, sayda degişli tagler bodyň içinde ýazylýar. Например, bizde text boy HTML'de boy text ýazmak üçin tag p kullanylýar, p tagi. Bu seredin tagleriň açylyşyna seredin. Onda şu açylyşy diýilýär, ýapylyşyna seredin. Prosta tapawudy diňe kapital slash koyulýar, kasoy slash. Eger bölmek belgisi koyulýar yapylanda. Köp tagler var, например, meta tagi var. Bu köp tagler adinarny tagler we iparny tagler var. Bu p ete parny tag, hem açylýan tagi var, hem yapylýan tagi var. Meta tagin prosta bir tag. Açylýan var, yapylýan ýok.
öňler müňälykdy. Uje şeýdip ýapylýardy. Bu tekler ýöne häzir bu hökmen däl. HTML 5-nji versiýada ol aýryldy. Diňe şeýdip ýazyp bolýar. Indi salam sözüni şu tegin içine girizeliň. Bu bärde probel zat gerek däl. Men prosta özüm goýdum, şoňa size gowy görünýär ýaly. HTML probellary zatlarken kabul etme, diňe bir probel kabul edýär. Näprimер şöyle 10 soň goýsaňyz peýdasy ýok, serany bir probel. Eger ýygyny söz ýazgyssaňyz. Gelin abnawy edit görelim. Ine. Göreýmen islet ýütkeme diýeni adaçyk aşağı süýüşdi. Bu aşağı süýüşeniň sebebi bu tek özüniň default-ny uzat, ýani stilleri bar. Özüniň browseriň üstü bilen goýulan içiniň özüniň stilleri bar. Olary soň düşündirjek, her hemmesini ýetýäs nesip bolsa. Ine tek p'ni öwrendik. Bärde söz goýaýyn. Her bir saýdy görseňiz guruluş şular ýaly başlaýandyr. Biz hökmen duck-type bolmaly, HTML bolmaly, head bolmaly, soňra meta tekler bolmaly, ol adýaryny düşündirjek olary. Body bolmaly. Biz sodержаниесini tekstin saýdyň şu bodyň içinde ýazýas, ýapylýan HTML tek boldy. Hemme zaten biz şu ýerde ýazýas. Yazan koduňyzy başga adam görende okamaklyk üçin kommentar edýän zat ulanýar. Luboy programmirowany dillerinde bar. HTML'de de bar şol. HTML'de näprimер kommentar ýazmak üçin şunuň ýaly belgiler ulanýar. Näprimер biz ýazalyň. Kommentar ýazjaklar, prosta tekst ýazjak. Bu bizim birinci tegimiz. Şimdi biz bunu ýazsak, gelen adam okap bilýär, koduňyz açyp ýöne browserde abnawy desek ol görünüp durýar. Ama ýa-da bolsa onda saýtda köp kommentarlar ýazylsa görünüp dursa gowy däl. Bizim saýda ulanýan adamymyza diňe salam sözü gerek. Muny görkezmeli. Biz muny dostlarymyza ýa partnerlerimize görkezmek üçin ýazýar. Şonuň üçin browserde görkezmek üçin kommentar ulanýar. Kommentar bolsa beýtip ýazylýar. Bu avtomatik redaktör maňa goýdy. Yapılyan tegini. Bu yapılyan tegi diýenimde şunu aýdýan. Açylýany bu. Kommentarlar şunun içinde ýazylmaly hökmen suratda. Şonda browserde bular görünmeýär, ýöne kodda görünýär. Gelen adam okap arkaýyn düşünýär näme zatdygyny. Gelin görelim. Amna video salam gördüňiz ýok. Ine azajyk gurrun bereýin, ýani faýllaryň guruluş hakyna. Index HTML hökmen bolmaly we birinji ýerde hökmen bolmaly şu papkanyň içinde. Soňra aýtjaklarym, soňlugy bilen öwrenersiňiz stillerni, näde renkini ütgetmeli, näde razmerini ütgetmeli, şoňa stiller diýilýär. Owdalyk bermeli option. Şoň üçin CSS faýllar jogap berýär. Вообще-то men her prosta o zatlara kelläňizi agatmak, men prosta strukturyny düşündirjek, galan zatlar soň öwrenýäs. Indeksden soň papka döredim. Prosta CSS papkasyny döretmeli. Soň içine ýetdi. Men bu aýdyp oturulam häzir hökmen däl, ýöne prosta aýdyp strukturasyny görkezjek bolýan CSS papkanyň içinde faýl döredýäs. Ady luboy bolup bilýär, näprimер men style diýjek. Расширениesi formaty CSS bolýar. Şunun içinde CSS'lary ýazýas biz.
CSS'den başga da saýdyň içinde papka bolup bilen, napример, suratlar. CSS'in içine geçti. Men daşa çıkarmak için tutýan, iyi çekýän, evet çykýar. CSS suratlar yeni bir papka. Bu JavaScript. Bunun içinde yani forma CSS'in içinde yazılıp durulur. Tutyan iyi çıkaryan daşa. Bu bizim papkalarımız var. JavaScript'in içinde döredilen fail, например, nem diyeyin. Script dip yazayın. Script toçku formadı JS bolýar. Umuman saýdyň guruluşy ýaly görnüşde bolýar. Paka bulary öçürjek. Size görkezmek üçin etdim bulary. Gelin boy bir saýda açyk görelim. Men aýdýan zatlarym çyndanam barmyka? Unda birinci sayt şu boldy. Inen ulu sayt, gaty ulu sayt, Behance. Gelin boy saydyň koduny açyk görmek üçin şalta çep tarapyny basýaňyz. Sağ knopkasyny basýaňyz, çanyň isleýädiňiz element edýäňiz. Şonda aşağıda sizde bir menü açılýar. DevTools diýilýär muňa. Ine seredin meniň aýdan zatlarym bar. Birinciden HTML'in 5-nji versiýasy eken, ýa-ni doctype diýip ýazylan, ibärde kommentary ýazylan. Görüşiňiz ýaly kommentary hiç ýerde saýtda görülmedik, prosta düşündürüş goýulan bir üçin, okaýan razraboçyklar üçin. Soňuz HTML-dur. Bu näme zatdygyny gelin häzir düşündireýin size. Любой сайдың dili bolýar. Rusça içine ya Angliýa içine. HTML içinde şonu goýup bolýar. Napример, ýa-ni saýtda görüşiňiz uru diýip dur. Bir ingliz diline goýjak bolsaňyz en edýäňiz we ingliz dilinde bolýar. Saýdyňyzyň dilini şu ýerden üýtgetip bilersiňiz. Bu kyn zat däl, prosta HTML'in içine ýazýaňyz lang deňdir. Goşalarlaryň içinde en libe uru. Bolmasa başga diller. Aýtjak bolýan zatym, diňe iki sanyk tag bar, head, HTML'in içinde head y body. Body'nin içinde web hem saýdyň guruluşy ýazylan polnustu biz öwrenýäs ony soňra bilen. Head'in içinde bolsa bärde ýa-ni JavaScript, ine meta taglar ýazylan. Zatlara gorkup oturmaň, bular bize häzir gerek däl hiç gaýsam. Şoň üçin ýapjak DevTools. Indi bu meta taglar düşündireýin bir kısanyny. Вообще-то iki sany gowy sayt var, spravachnik HTML diýip tuny bärde basýaňyz spravachnik HTML diýip srazu görýäňiz. Bär bassaňyz bolýar. Anlamayın, olur internet, Facebook, kan gowy işläno. Ne bärde bar taglar, bular HTML5 çykandan soň çykan taglar. Bize bolsa, вообще başy gerek.
Mhm. Bäri ýazyp boý tegiň adyny bilseňiz ýa menden eşitseňiz ýa başga ýerden eşitseňiz bäri ýazýaňyz iyi tapyp bilersiňiz tiz. Bärden gözläp oturmany reski tapyp bilersiňiz. Ine teg P näprimер. Ine teg P. Gir görýäňiz. Soň bu teg näme diýen näme kömekleri bar, näme gowy tarapy, ýaman tarapy hemme zat okap bolar. Ýöne urus diline hemme zat men pikir edýän düşünersiňiz kan kynçylyk çekmersiňiz, ýa-ni tejribe edip görseňiz hökmen düşünersiňiz. Ine ýa-ni gaýtysymyz ýaly P'ň içinde tekst durýar, iyi ýapylýan P. Soň ine ýa-ni metategin metateglerine вообще-de köp olar ýani. Ulanýan içinde çarşet, näprimер UTF-8. Bu diýdigi Unicode diýip eşitdensiňiz. UTF-8 kody. Näprimер biz hem sayt rus diline ýazsaňam ine bärde ýazan zatlarymyz näprimер ingliz diline dura salam sözi ingliz diline bolsun, rus diline bolsun, ýa-ni sayt açaňyzda gowy edip çykýar. Eger şu ýerde kod başgaça bolsa ýa gowy bolmasa onda ol harflaryň orna başga bir düşünüksiz ýa-ni simbollar çykarýar. Şoň üçin çarşet hökmen ulanyň saydyň bir ýerlerine hiç ýatlap oturmak gerek de, bu ýerden alyň ýa menden göçüriň bu zatlar bu saydyň başynda bolýar. Şoň üçin bulary hiç kelle agartmak näme zat düşünmeseňiz fakat prosto ýa menden göçüriň iyi boldy. Siň prosto biziň öwrenme zatlarymyz şu bodyň içinde bolýardyň. Nimeni aýtjak bolan zatym Zaголовок bolýan, näprimер her bir romanyň başyna ýa-ni ulukhan tekst bilen ýazylyp durýar. Glawasy ýa bolmasa ikinji glawa zat ady ýazylyp durýar köp tekstlerde saýdyň içinde. Şu zatlary şolary zaголовоклар diýilýär, olary jogap berýän tekler alt sanap. Iň ulusy H1, iň kiçigi H6. Näprimер men ýazyp görkezýän. H1 iň ulukhan zaголовок. Näprimер näme diýip ýazayyn? HTML dili öwrenýäris. Ne açıp görelim. Gördüňizmi? Biren ulukhan harf bilen ýazýar. Munyň öz stilleri bar. H6 bolsa kopirowat edýän. Copy enter basýan i paste edýän. Copy paste lutşy klawiaturan ulanyň command ili control C i paste etmek üçin, taşlamak üçin command ili control V. Şu bakar. Indi bärde ýazaýyn 6 H6. Indi görýäs jogabyny. Bu gördüňizmi ine aşadyn iň ulukhan zaголовок, H6 iň kiçik zaголовок. Gelin hemmesini ýazalyň, iýsi düşünersiňiz nähili bolýanyny. H1, H2, H3, 4, 6. Yok, yanlıştım. 5. Pikir edin özüňiz düşünýärsiňiz. H1, H2, H3, H4, H5, H6. Bulardyň ýa-ni zaголовоклар üçin ulanýar. Haçyna bir zadyň adyny görkezgende ýa-da aňladýan manysyny görkezgende 2-3 söz bilen şonda ulanýar. Standart boýunça luboy saytda bir sanak aşadyn bolmaly. Agalaryny siz ulanyp bilersiňiz her ýerden näçe ulansaňyz.
Yani saytda bir gezek aşağıdan ulanmalı ve ikinci yerde ulanmalı değil. Bu bir stranitsede, ikinci stranitsede ulanıp bilersiniz. Gelin komentariya koyalım. Comment X comment V oldu. Şimdi bizde aşağıdan tek var. Yazı için text için P text var. Gelin bir yerden text alalım köprek. Şu text alalım. Comment S comment V. Bana bu textler gerek değil. Bana text gerek. Evet. İşte bu odan bolsun diyen doğruladım. Şimdi gelin saydı görelim. Bu bizim textimiz çıktı. Şimdi beni öğretecek olanım например sit diyen söz. Gelin şunu tag B tagine salalım. B tagi yani jirni bolmağına textin kara bolup yazılmağına kömek eder. Yine sit. Görüyorsunuz mu? Bu tapavutlan yer qalılardan kursiv bolup yazılmağına cevap veriyor tag i basacağız. İ'nin içine salacağız. Gördünüz mü? Kıyışık yazılan. Şimdi B text jir netip yazıyor. Lokon yoğu netip yazıyor. İ yeni yazbilen şu B tag nemen tag var. Onun adı strong. Consecutive şu sözü söyledim. Yine ikisinin tapavudu praktiski yok. Yani sonunda da kullanılıyor. XM. Biz öğrendik aşağıdığını, P'ni öğrendik. Şimdi yine iki tane tag var. Onlar hiç zat için kullanılmaya, onlar prosto blog için kullanılıyor. Bir zat yazacak olsak. Son yine например tag div diyelim. Div var. Bu tag div'da ol hiç zat ütgötmeye prost hiç ili yankı özünün stili yok. Yine B'de kara diye gıyşı diye i yağma strong yağma text için P div on yal del. Div ol bloçun element bloçun tag i bu tag'ın içinde yazıp bolar başka tag'ları. Например P'nin yazsa olyamın içinde. Barlap görelim. Hiç ilit köşklük yok. Şimdi şuna menziş tag var. O tag'ın adı span. Span tag'i menziş div yalak yani bu bloçun tag değil. Bloçun tag bloçun del tag'le manisini düşündürecek hazır size. Bu tag span. Şimdi biz yazan kodumuzu DevTools'ta görüp biliriz. Просмотреть kod edeceğiz, iyi göreceğiz.
Ine bizim ýanky şu ýerdäki ýazan kodumuzy biz şu berde görüp bilýäs. Ululdaýyn. HTML bar, doctype bar, head, yani yazdık. Yine bizim yazan zatlarımız. Şimdi seyredin men üstüne eltýän, divin üstüne eltýän. Polny ekranyň ýüzi gök bolýar. Ol diýdigi bloşny element. Aspan bolsa diňe harpyň gutarýan ýerine çelli gök bolýar, ol bloşny däl. Gelin men size gowy düşündireýin. Näprimер biz iki sanak div ýazsak, bu iki sanak div ýazdyk. İki sanak span ýazaýlym. Sen spanım ýazdyk. Şimdi seyredin ne? Bu tek div, iki sanak div. Bular birinci divden sonra ikinci div aşağıdan gidiyor, izinden gidip bilmesi sebebi ol polny setri öz içine alýar div. Şoň üçin bloşny element diýilýär. Yine p hem bloşny element. Bu span bloşny däl. Şonuň üçin ikinci ýazylan span oň izinden gidip ötýär. Näçe span ýazsaň paka setri gutarýança gidip bilýär. Ýöne divler ikinci div ýazylanda aşağıdan gidýär. Bloşny elementden manysyny düşünýärsiňiz diýip umyt edýän. Düşünmeseňiz soraň kommentariýada. Bu urokdan soň size damaşny zadania bolar. Men urogyň aşagynda ýa kommentariýada ýazaryn, hökmen edin. Haçan özüňiz edende gowy düşünersiňiz. Eger düşünmedik ýerleriniz bolsa soraň, bilelikde ederiz. Şonda siz gowy öwrenip bilersiňiz. Eger prosta videonu görüp geçirseňiz, işlemeseňiz öwrenip bilmersiňiz. Şonuň üçin hökmen beren damaşkylamy edin we siz saýt ýazmanyny polnisty öwrenersiňiz. Bugün kurokda başka näme aýtsa bolýar? Iksan saytlar ulanyň hökmen HTML book bilen school V3 school diye berde girýäňiz, HTML izuçaýym HTML öwrenip başlaýberýäňiz. Ine bizim geçişimiz ýaly eta abzas diye eta zaголовок diye. Ululdaýyn. Defdus ýapýan. Tekler öwrenin, girip görüň hökmen. Ine ýangy aýdanymyz berde dilini çalışyp durýan browser. Pokazatlar gene. Ine head diýip ýani title ýazypdyr. Head'in içinde, body'nin içinde aşaýdyn p. Berde tekler köp, özüňiz okap görüň diýip. Soňra yine bir kısan tek var, yani kvadrat net ýazylýar ýa bolmasa aşağındaky zat net ýazylýar. Näprimер bir zadyň bu tek div bir bärem 2 diýip goýaýlar. Bu tek 1 diýeli kvadrat goýjak bolýar. Tek sub 2 Jogabyny göreli. Onu ýapýan. Ýalňyşdym. Indeksini ýazmak üçin sub bolanylýar. Postoýanly şunuňkyny ýalňyş ýanda görýän aýtsam, kvadrat goýmak üçin sub bolanylýar. 2. Gelin görelim. Kvadrat olmak üçin sub, indeks olmak üçin sub.
kullanılýar. Ören gowy gerekli tek uğranın başka näyin tekleri var. Bu esas tekler şu yan kaydalarım div, span, adin, 5, 4, 6 şolar. Yes, bar yeni tekler yani section diye olamış ol. Näme ýaly div ýaly hiç ýyly özüniň stili ýok. Blokçny bloklar düzmek üçin. O zatlary ýakynda öwreneriz. Men şundan soň CSS boýunça bir uragy çek bolýan. Şol uragy hukman görüň we CSS şonda siz düşünersiniz. Ondan soň HTML uraklarına dowam ederiz. Bundan ýani gyzykly bolar. Saytlar ýazyp başlarys kiçiler. Bu günlükçe men pikir edýän ýeterlik bolandyr. Galan zatlary indi urakda öwrenýäs. Hoş, hemen sağ olun.